Çanwe restoran diňleýän. Hawa. Üç sany balyk döner. Belleýän. Häzir barýan. Göräýdä. Balyk döner diňe Çandybil restoranda bişýär. Şuny iýip göräýiň-dä. Ewaý näme boldy? Çyraşdymy? Hä, bilýärsiň edýäňmi? Ewaý. Hany biri? Ewaý. Hany? Özüň iýdiň däl ýa? Iýmediňmi? Seň tarapda-da sen iýen bolaýmy? Bolýar şu ikisem ýetýär şundan iýsegem bolýar oglanlar. Hany emes ýok, al ondan. Bolýar al. Ewaý. E, näme? E, bir bilýärsiň ösürýäňmi? E nähili bolýar meň aklyma syganok han dölenok ikisi gitdi ýa bu gözüm galynda. E beýtmäň oglanlar o adama biri Bolýa bolýa dost. Şu birem bara böleşip iýseň ýetýär üç adama. Gül ýaly ýetýär. Şuny şeýdip hä böleşeli. Şunda Eý. Dur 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 gymyldama hiç kim gymyldamaz el çarpyp başla. Bol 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 bol. Hydyr el çarp. Eliňiz danik Çarpýan bolsun. çarpyp otyr. Eliňiz danik bolsun el çarpyp otur. Hydyr el Eliňiz çarp. danik bolsun. La. Näde dara? Kelläňi işletmeli ha. Kelläňi daşyny däl içini ullanmaly içini. Dur. Çandybiliň balyk döneri bal ýaly eken.